Iň oňat hili buğday. Iň oňat hili buğday wäsleşigine bir näçe ýyldan bäri gatnaşyp gelýän bir daýhan şol ýylan baş baýra galanypdy. Wäsleşige gelen habarçylar Bawa daýhandan bu üstünlüğiň soruny soradylar. Daýhan bu sırın öz buğday tohumlaryny goňşular bilen paýlaşmagyny ýatýanlygyny buýsanç bilen görüň berdi. Habarçylar bu jogap örengen galdyrdy. Goňşularyňyz siziň garşydaşlaryňyz hökmüne bäsleşe gatnaşýarlar. Muňa garamazdan näme üçin olar bilen öz ýokary hili tohumlaryňyzy paýlaşýaňyz diýip soradylar. Daýhan, munda geň galar ýal zat ýok, diýdi. Bilýäňizmi? Şemal yetişip gelýän buğday şinesini alýar we mellekden mellege daşaýar. Bu sebäpden goňşularyň pes hili buğday ýetişdirmekleri men hasylymyň pese gaçmagyna täsir edýär. Iň ýokary hili buğday ýetişdirip bilmegim üçin goňşularyň oňat buğday ýetişdirmeklerine kömek etmegim gerek.